Tutsaglar adam kärçiliksiz çemeleşmekde tankid edilýän türkmen türmeleriniň birini administrativ temmi bilen wagtlaýyn tutsaglykda oturup çykan bir türkmenawatly ýaşaýjy tutsaglaryň insan mertebesiniň kemsidilip urgulara sezewar edilýändigini aýdýar. O Liverpool aýtynyň Türkmenawat şäheriniň beýtarap Türkmenistan köçetiniň uguruny ýerleşýän içeri işler idaralaryna değişik bir wagtlaýyn tutsaghanada 15 gije güni tutsaglykda saklanypdyr. Türkmenawatly ýaşaýjy wagtlaýyn tutsaghanada arastaçylyk düdgünleriniň berjaý edilmeýändigini tutsaglary türme sakçylary tarapyndan kemsitmelere sezewar edilýändigini aýdýar. Türme kameralarının polu taxta bitinden dogly. Ýokardan buyruk gelen ýagdaýynda tutsaklaryň özüne xlor bilen kameralary ýuwdurýarlar. Bu aralykda tutsaklar xloryň ýysyna bogulup oturýar. Diýip Türkmenawat aýdýar. Ol özüniň wagtlaýyn tutsaghanada geçiren wagt möhletiniň gynamalara barabar bolanyny gürrüň berýär. Men 15 gün gynamadan geçen ýaly boldum. Her undangdan saat 6-da polisiýanyň nowatçylygy çalysýar we kameralarda barlyk işler geçirilýär. Nowatçy kamera girip adyny tutunmakaly, haýsy madda esasynda tutsuk edilendigini aýdyp aşak çökmeli. Bolmasa nowatçy içiňe aýagy bilen depýär. Diýip Türkmenawat aýdýar. Ol türme kamerasyny suratlandyrýar. Kamerada penjere ýok. Penjiräniň ornuna bir näçe gatlykly metal plastinkalar ýapystyrylypdyr. Kameranyň içine metalyň ýüzündäki ownuк desklerden gün söhleleri düşýär. Kameranyň gapsynyň ýokarysynda 300 wattlyk lampa gije gündüz işleýär. Diýip Türkmenawatly gürrüň berýär. Onuň sözlerine görä elektrik lampasynyň kameralarda gije gündüz işledilmegi tutsaglary ukudan mahrum edýär. Şeýle-de ýerdemine ýerleşýän wagtlaýyn tutsaghananyň girilgesine gola ýerleşýän kameralar tutsaglaryň arasyna işçi kameralara atlandyrylýan ekeni, 8-10 adamlyk kameralarda saklanýan tutsaghananyň arastaçylyk işlerini çekilýärler. Tutsaghanadaky käbir polisiýa işgärleri hallamadyk tutsaklaryna maýka ýa-da köýnek bilen pol ýuwdurýar. Diýip 15 gije güni wagtlaýyn tutsaglykda oturup çykan Türkmenawat aýdýar. Türkmenistan administrativ hukuk tertibiniň bozulmagy administrativ temmi çärelerine şol sanly 15 gije güni möhlet bilen administrativ tutsaglyga çenli eltip bilýär. Öňki administrativ tutsag Türkmenawatyň wagtlaýyn tutsagxanasynyň iýmit şertleriniň hem yaramaz bolanyny, mümkinçiligi bolan tutsaglaryň polisiýa işgärlerine para berip howsarlaryna daşardan nahar getirýändigini gürrüň berýär. Öňki ýyllarda Azatlyk Radiosu Türkmenawat şäherine ýerleşýän we ýyla tarasyna Çorny Lebet ýa-da Abdüşükür tutsaghanasy atlandyrylan wagtlaýyn gabawhananyň yaramaz şertleri barada habar berip bu ceza edarasyna tutsaklaryň başdan geçiren ýakymsyz tejribelerini paýlaşypdy. Adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda türkmen türmelerine dowam edýän gynamalara, tutsaklary adam kärçiliksiz çemeleşilmegine, agyr we adam ömrüne howp salýan türme şertlerine hem de syýasy tutsaklaryň ýagdaýyny aradalar beýan edilýär.